بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın tacı olan tağfirla, ustadla, yüzleri nurli, dilleri doğali, hacdedeli, yürekleri nuru iman bilen yalfıllayan, kıymetli erzişli, yiğit, cavan dostlarım. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etyen taat ibadatlarınızı, Allah'ın dergahına kaldıryan kollarınızı, açyan ellerinizi, din dünyanız için etyen hayır doğalarınızı Allah barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, emniyeti, nığmat bolçılığı, yurt parahatçılığı başımızdan ayırmasın inşallah. Huday Tebarek ve Teala celesatlarımıza bereket verip, aytyan iştiyerlerden kabul edip, aytyan iştiyerlerin din dünyasını avatlıktan ayırmasın. 27. celese Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in mübarek siresinin içinde bir gecedeki Resulullah Aleyhisselam'ın ahirki teyyarlan, mucehhezlen qoşunu Hazreti Osman qoşunmalıya, Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in de hilafeti ilalandan sonra, Resulullah'ın yerine oturandan sonra Aleyhissalatu vesselam dislapkı mucehhezlen, tecihizlep, leşkeri kafirlara karşın, Rumilara karşın iyi veriyen Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in dislapkı qoşun teyyarlanı, tecihizlerini, Resulullah Aleyhisselam'ın ahirki teyyarlan qoşunu Hazreti Osama ibn Zeyd radıyallahu anhuma şın gurrungi. Mın içindeki olakon nökteli evunnen bir dersine deyli, Resulullah Aleyhisselam'ın buyruğu, Resulullah Aleyhisselam'ın emredeni Hazreti Ebu Bekir Siddiq şonu yürütye gerçen ki ken sahabala mına sonra muhalefet edecek bolýarly, emma Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in bir özü şu Resulullah'ın aydan emrini min nazire tersleşeyin yakadan bir özdür ye, neticeli ye Resulullah Aleyhisselam'ın emrini tutansan bir zafer, piruzluk, galip bolýarly musulmanlar. Bir däne şehit bermäni Hazreti Osama 18 ýaşyndaky oglan musulmanlary baş bolup öwürüp getirýär. Rum döwleti Resulullah Aleyhisselam'ın peygamberlik berilen wagtynda ulaqan bir hukumetleň biri Rumiýalamışdyk. Resulullah Aleyhissalatu vesselam ol Rumiýlara garşyn, Farsa garşyn, Misre garşyn bir belli ulaqan imperatoriýla we şol Ruma garşyn Hazreti Dihyetul Kelbi diyen sahabani Herakla garşyn ya Heraklius ile Rum'un padişahına karşı name yazakadan Resulullah Aleyhisselam iyi veriptir. Ol Heraklius ya Herakli maruf olan Resulullah Aleyhisselam taraftan bir däne namani Hazreti Dihyetul Kelbi diyen sahaba mani eltiye namani. Hazreti Dihyetul Kelbi diyeni beter bir avodon gelişikli sahabamıştık. Mını hatta misal vurlayamıştık gelişikligini, avodallıgını, beter bir hoş siret, hoş suret, bir avodon yüzlü sahabamıştık. Medine'nin bir tarafından gir qaydanına hemmeki şon angalaqadan gözlep duryamıştık. Bu kadri yokumma, bu kadri yüzünün bir sureti cemali varmıştık. Sahabaların içinde Medine gir qaydanına adamla durup gözleşiyerlemiştik. Hazreti Cibrail
aleyhisselam Resulullah aleyhisselame gelen wagtynda Dihyetul Kelbi şi sahabaň şekli bilen şekillenäkadany Resulullah aleyhisselamyň ýanyna gelýärmişdik. Sahabalar görende Dihyetul Kelbi mi diýerler? Emma şol Hazreti Cibrail ýöne Dihyetul Kelbiň suratynda şekline bolup Resulullah aleyhisselame näçe gaýtar gelipdir. Enemiz Hazreti Aýşa aýtýar, arada Resulullah aleyhisselam bilen içerde otypdyk, birden gafy kakylly. Resulullah aleyhisselamyň oturakadan gafyny açdy. Gafyny açyp daşaryk çykdy. Menne ýyzyna düşäkadan Resulullah aleyhisselamyň ýyzyndan bardym ýyragyndan. Bir gördüm, bir aýaglagyň üstünde Resulullah aleyhisselam bir adam bilen kepleşipdi. Aýaglagyň üstünde bir adamma Resulullah aleyhisselam da şoň gapdalyna ýaplanmarak bolakadan şo bilen gurrun edipdi. Resulullah aleyhisselam ewurlik gir gaýdanna men soradım. Men zalika rajulul lezi kunta tukellimu? Ya Resulullah, sen şol kepleşip duran adamın kim etdi diýdim. Resulullah aleyhisselam aýtdy, gördüňmi şonu ey Aýşa? Men aýtdym, gördüm hawa. Kime meňzetdiň özüň diýdi. Men aýtdym, Dihyetul Kelbi'ge meňzeşräk gördüm. Dihyetul Kelbi mi diýdim diýe enemiz Hazreti Aýşa. Resulullah aleyhisselam aýtdy, "Zaka Cibril." Dihyetul Kelbiň şekline bolup gelen Cibrail, sen ey Aýşa, sen Hazreti Cibrail'i gördüň onu diýip Resulullah aleyhisselam aýtypdyr. Ol gelen, ol men gurrun edip duranym Dihyetul Kelbiň suratyny netdi. Dihyetul Kelbi dätdi, emma Hazreti Cibrail şoň suratynda bolup gelip maňa Beni Qurayza ol Yahudlara garşyn goşun çekmeli, olara garşyn gitmeli ýakadany maňa emretdi diýe. Beni Qurayza garşyn leşker çekilip barýan wagtynda Resulullah aleyhisselam bir üýüşip duran sahabalaryny görüpdir. Sahabalaryň arasynda Resulullah aleyhisselam barýa, "Hel merre bikum ahad?" Siziň üstüňizden bir geçip gitdimi diýipdir. Sahabalar üýüşip duran wagtynda şol Beni Qurayza Yahudiler arasyn barlyan wagtynda Resulullah aleyhisselam sahabalara aýtdyr, üýüşip durarlara, "Hel merre bikum ahad?" Siziň araňyzdan bir geçip gitdimi? Olay diýipdirler. Bizim üstümizden ya Resulullah Dihyetul Kelbi bir ak dawarın üstüne minakadan bir ak merkebin üstüne minakadan Dihyetul Kelbi geçip gitti ya Resulullah diýipdir sahabalar. Resulullah aleyhisselam olara aýdypdyr, ol siz Dihyetul Kelbi diýäniň siziň ýanyňyzdan geçip giden Beni Qurayzaň yüreklerine gorkuň salmadan sirem ak merkebe minip barýan Hazreti Cibrail etdi diýipdir. Ol Beni Qurayzaga barýa siziň öňüňizden geçip giden siz Cibrail görtürsiňiz diýipdir. Şunu aýdyp duran wagtynda Hazreti Dihyetul Kelbi ol wagy sahabaň özi bulan üstüne gelipdir da yetişmäni. Dihyetul Kelbi bi öňçe min suratynda geçip giden siz Hazreti Cibrail'i gördüňiz diýipdir Resulullah aleyhisselam. Her hal Resulullah aleyhisselam Dihyetul Kelbi diýen sahabany Heraklius'a Rumyň kyk iýeripdir. Emma dünýe dawy ol Herakl Rumyň imperatory özi bilýänmişdik. Ahir zaman bir peýgamber geljegini, ol gözleşilip duran peýgamberiň geljegini bilýänmişdik. Öz ähbarlaryndan, öz ulamalaryndan ozal eşitipdir. Emma imana girse ol hubbi dünýasy we hubbi riýasaty we riýasatyny ellen merer mikadip, makamyny ellen merer mikadip, sultanlygyny ellen merer mikadip imana girmeye Hudaý Taala da soňra myň mulkyny tamam helak etýär, özüne de nesip etmeýär. Mahtumul Işanyň aýtýanyna, şirin şirin salar hesaba dünýä, şirin şirin salar hesaba dünýä, acı acı goýar azaba dünýä, ne yetdir ne tutdir şu kahbe dünýä, tuttum diýsen gaçyp baradyr diýe Mahtumul Işan. İman getiren bolsa Resulullah aleyhisselamyň namasy üstüne bardy. İman getiren bolsa günün ýetdi. Ne tenha dünýe ahiratyny alyp bilýärdi. Emma ahiratyny ellenmerdi, dünýäsiniň mulkyna da Hudaý Taala mundan helak etýär. Resulullah aleyhisselam 7-nji ýyl hijretde Medine-i Munawwaradaki bir leşker teýýarlakydany şol Ruma garşyn ýiberýär. İmana girmediler. Ola 7-nji ýyl Resulullah aleyhisselam goşun teýýarlap ol Ruma garşyn ýiberýär. Gurrun üstünden tulany gitmäýli, fakat şu taýda şehit bolýarly Hazreti Zeyd ibn Harise
şu Hazreti Osama va şu gijede gurrun edilecek sahaban atası Resulullah Aleyhisselam'ın hibbun nebi diyemiştik. Resulullah Aleyhisselam'ın oğullukta yanına gidin sahabası Hazreti Zeyd şu taada şehit bolye. Ondan sonra Hazreti Cafer ibn Abi Talib Müslümanların başlığı bolye, bir de şehit bolye. Ondan sonra Hazreti Abdullah ibn Rawaha da şu taada şehit bolye. Müslümanlardan 3 tane olukon sahabalar şol Rum'un jenginde 7-nji ýylda Resulullah Aleyhisselam hicret diýberende bu olukon başly şehit bolanlar hem meňde işdenlersiňiz Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu anh başlyklygy bayragy eline alaqadany Müslümanlar piruz edaqadan Medine qarşyn ewrik getirýär. Emma Resulullah Aleyhisselam dünýeden vefat etiljek wagtynda, yani 11-nji ýylyň başynda Hazreti Osamani 18 yaşında bir rivayette 20 yaşındaki javancak 20 yaşındaki inni minni pariyan oğlunu 60 yaşında Ebu Bekir Siddiq'la baha 50-60 yaşındaki ulu sahabalı baha olur çağırmani Rum'a karşıyın tecihizlep mücehizlep leşkeri verecek 18 yaşındaki Hazreti Osame ibn Zeyd radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam çağırıptır. Ey Osame, sir ila mevzi'i maqtali abik. Ey Osame, sen uğra, sen git öz atan şehit edilen yerine, şehit edilen jayına karşın, atan şehit bolan yerine karşın sen git diye kadani Resulullah Aleyhisselam aytya. Fakat valleytuke hadal ceyş. Şu qoşuna, şu leşkerleri men seni baş etyen, seni emir etyen, seni tayin etyen şulara başlık bolaqadan git diýen şehit bolan yerine dip Resulullah Aleyhisselam Hazreti Osama'ny çağırıp şunu aýtdy. Hemmeňiz bilýäňiz Resulullah Aleyhisselam doşemme gün bir wafa dünýeden vefat etdi. 2 gün vefatından öňçämişdik. Yani şemme gün Hazreti Osama'ny çağırıpdyr. Şu leşkeri sen baş bolaqadan gitmeli diýilen wagtynda 2 gün Resulullah Aleyhisselam vefatına qalan wagtynda Hazreti Osama'ny çağırýar. Emma şundan soňra Resulullah Aleyhisselam goşun inni uğrama Rum'a garşyn merizliye, şo merizligi bilen Resulullah Aleyhisselam bir wafa dünýeden vefat etdi. Bu goşunyň Rum'a garşyn uğramaklygy galypdyr. Inni Hasana galiye Hazreti Ebu Bekir Siddiq halife bolýar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq hilafetinden 3 gün, yani Resulullah Aleyhisselam vefat edenden 2 gün önce tayin etdi. Resulullah Aleyhisselam'ı yerlep 3 gün vefatından geçenden sonra Hazreti Ebu Bekir Siddiq goşun taýýarlap ey Osame sen uğra diýe. Şu sahabalan kan ihtilafy nazarlaryny getirýär. Şu gat basymlykda biz gitmelimi? Şu gat häzir biz wagt geçenak Resulullah Aleyhisselam'ın ajysy häzir bizlerde ba. Kan Arapla murtet boljak bolup duran wagtynda häzir beter ýerdäm aýt diýip sahabalar Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen inşallah öwde gurrun gelýär, ihtilafy nazarly bolýarlar. 60 ýaşyndaky sahabalar ba, 50 ýaşyndaky sahabalar ba İslam'a hytmet etmeklikde Resulullah Aleyhisselam bir 18 ýaşyndaky, 20 ýaşyndaky bir javan sahabany Resulullah Aleyhisselam tayin edipdi. Bir olakon ders noktaşy yaş javan oglanlar 18 ýaşyndaky oglan başlyk bolmaly, musulmanlary emir bolaqadan Resulullah Aleyhisselam'ın tayin edaqadan gitmeli, kafirler bilen jeng etmeli, musulmanlaryň başy bolmaly. Bizim 18 ýaşyndaky oglanlarymyz 18 ýaş, 20 ýaş näme hedefli bilen biz zindigi etýäs? Näme hedefli bilen ýaşaýas? Adamyň elinden her zat gelýärmişdik, ýaşlyk her gudraty edeýin näse başarýanmışdyk, ýaş dostlar. Biz şu mahal öz ýagdaýymyzy gözlesek, tarihte geçen bir tarihi üýtgeden insanlar wada, bir nesillerde bir adamlar geçipdir, tarihi üýtgedipdirler. Dünýäni üýtgeden adamlar. Şu mahal bizim hal ýagdaýymyza düşüp duran ýagdaýymyz, näzire javan oglanlar javanysyny heder etýär, bihude wagtlarymyz geçirýärligini bir tarihyň sefelerini üýtgeden Salahaddinle görse, tarihyň sefesini üýtgeden Muhammed Fatihle görse, bizim ýagdaýymyzdan razy bolarmy? Biz javanlaryň düşen ýagdaýy näzire,
Bir musulman jabanyň düşen ýagdaýy näzir? Bula näme ulgularyny ýitiripdirle diýip, biziň şu düşen ýagdaýymyzdan razy bolarlamay, ýaş dostlar. Bir wagtda Hazreti Junayd Bagdadi, Bagdadyň Olokon şäheriniň orta arasynda Bagdadda bir ogryny, bir märuf bir ogry barmyşdyk. Şon dara sylanypdyr, boýundan tanap geçirilip edam edilinipdir. Hazreti Junayd Bagdadi görüpdir, şol ogry odal näçe gedek meni ogurlyk sebepli tutully, emma bir toba etmedi, şonu goýmady, ahyrda boýundan tanap geçirilakadany edam edilenini Hazreti Junayd Bagdadi görüpdir. Märekäň içinden saýlanakadan baryp, şol dara asylynan boýundan tanap geçirilip edam bolup duran ogryň ayagyndan barakadan Hazreti Junayd Bagdadi ogşapdyr. Hey, näme etýäň sen bu adamyň nämesine ogşamaly? Hazreti Junayd Bagdadi aýdypdyr. Şol adam batyl ýoluň üstünde dursa da mertligini sakladyp şu batyl ýolundan ewrilmedi. Mert bolup şu batyl ýolunyň üstünde durdy diýipdir. Merdanegin şundan öwrenmelipdir. Batyl ýoluň üstünde tä boýundan tanap geçip ahyrky demin berýänçe şu batyl ýolunyň üstünde mert bolup durdy şu diýipdir. Emma meni musulman diýipdir. Meni Junayd Bagdadi hak ýolly mert bolup durup başaramak diýipdir. Mertlik şundan öwrenmeli ýakydan aýygyndan oşaýan diýipdir. Şu batyl ýolunyň üstünde mert bolup durýa. Mertlik şundan öwrenmeli diýipdir. Biz hak ýolunyň üstünde tezelzola düşjek bolup diýipdir. Mertligini saklap bilemiz akbiz diýipdir. Ay merdanegin şundan öwrenmeli ýakydan Hazreti Junayd Bagdadi baryp aýygyndan oşaýa. Nagat bihedeflik biziň jamiýamyzda, biziň başymyzda, hatda jawan oglanlarda, ýetip barýan oglanlarda bihedeflik nagat rawaş tapdyr, nagat galip bolupdyr. Aglap ýaş oglanlar medrese okuýa, danışga okuýa, danışy bolupdyr, ýa berde debiristany gezip, häzir rahnamaý okuýa, sen hedefiň näme, sen näme boljak? Bilemek. Hedefli ýetipdir, nagat bihedeflik galip bolupdyr. Tarihi ütgetýän, dünýäni ütgedip başarjak oglanlar azyjyk zatlaryň üstü bilen özleri ütgäpdir, özleri tapyp bilmän ýören zamany bolupdyr. Ýaş musulman dogallar. Ýanymyzdaki guşyla barada, ýaş oglan sesimi eşitýän, soňra eşitseňde hemme zadymyzy, hemmemiziň derdi haşy. Muny faqat ýaşlykda hemmemiziň derdi bolupdyr şi. Bir olokon ýaşulsy bolsun, inni ýaş kişisi bolsun, zenana bolsun, erkadym bolsun, bu wagt hemmemize galip bolupdyr. Şu ýanymyzdaki mobaýllarymyz, guşylarymyz biz hanewadaymyzy, biz hedefimizi, biz esli hilgatimizi zerer berýän etmäýliň. Hemme zadymyz şoňa hulasy etmäýliň. Ýaş dostlar, yani gülmen şi bilen eserik gelýäňde, eserik gelýäňde bir hanewadaň bilen bir gülüşmeli, hanewadaň bilen muhabbetleşmeli. Şundan bir zatlar gözläp, hey şi bilen gülýän, gülmen şuňa hulasa bolupdyr. Daşerik çykýan şunna goýup gitmeli. Sen ýatjak bolýan, ýene şunu gözläp, ahyr wagtda guşy elinden gaçakadan şeýtirip ýatyp galmak, hemme zady şuňa hulasa etmäýliň ýaş dostlar. Wali ahlika aleyka hakka diye Resulullah aleyhisselam. Eçerimiz barada, oglanjyklarymyz var. Eçerimiz barada, olaň da haklar vardır bizim boynumuzda. Dostlaryň biri aýtdy, bir şuhy halatdan aýtdy, emma wagan dert şo. Bir yani gülünýän halat, emma ýüregiňi agyrtýan zat. Arada bir guşym harap boldy diýär, mobaýlym näçe wagt harap boldy, şonu eçerim bilen oglanlar bilen tanyş boldum diýär. Yani bir wagyýet taş, bir wagyýet bolup barýar. Bir elimden guşy näçe wagtlap galmaly boldy. Şonu eserim bilen tanyş boldum, ay teleka adamla dämişdik diye. Hedefi himme zadi şoňa hulasa etmäýliň ýaş dostlar. Bir gözle bu Qur'an-ı Kerim gözläp durýan gözle. Qur'an-ı Kerim gözläp durýan, nurun şoňa berýän gözle. Gawy hemişe bidirek zat istifade edilýär-de, hemme her zadyň hatty bar. Ýagşy zatlar istifade etsek de her zadyň hatty bar. Şonu gözleýänimiz ýaly Qur'an-ı Kerim eger musulmanlyk gözleýän bolsa, fethun nusret galiplik musulmanlarda boljak da. Bir imamlaň birini bir araday biri öýüne çagyrypdyr da. Hay saçak ýazgyllaram bolmaly agdaçar wagtda. Bir ýanky oturýar saçaň üstünde zenanasy bir gelmedinden önce öýüň zenanasy saçagy ýazyp ýören wagtynda bir mikdar pul jagaz bar bolmaly. Şony saçagy dogurlap, teýýarlap duran wagtynda saçaň bir guşesinde goýupdyr, soňram da unudypdyr.
Bu adam bilen yankı imam şol bir alim adam öýüne gelýär. Saçan maşynda oturýar, ol adam soğulata öýtse behar bir ýel ösduran bolmaly, penki işläp duran bolmaly, yankı pulla çaşamasyn niýakadany bir Qur'an-ı Kerim duran bolmaly taksedy. Ol alim adam alaqadany şol taksaň üstündäki Qur'an-ı Kerimiň içine salyp goýupdyr. Soňram bir tamam bolýa, öýünden hayır doga etýär, gitýär. Ol zinana yankı pulu ýoklýar. Hey nirde goýdymken soňram ýadyna düşýär, şo saçaň üstüne men şonu goýupdym. Sofraň üstüne goýupdym. Öýe kim geldi şondan başga? Ay faqat şo geldi da. Bulla biderek gümen getirýärler. Ay şol alapdyr da diýakadan. Yankı adam soňra mescide barýan bolmaly. Emma ol alim adam bilen salamlaşmaýan bolmaly. Salamlaşasa ýüz gözüni aw tawra etikdiýän bolmaly. Geljek Ramazan aýy çellim ştul çekipdir. Geljek Ramazan aýy ay arada wagt bolly bir ýüregimizi açaýlyp yankı adamyň özi gelýär. Yankı alim aýtýar: "Sen dikkat etmedinmi, aňlamadyňmy? Men bir ýyl bersen bilen sert berhord etipýän." O da aňladym diýipdir. Ay ýöne näme diýip izargapdy durmadym. Onda men saňa aýdaýyn diýipdir. Sen öten ýyl gelende biz seni bir ýagşy adam diýakadan öýe çagyrdyk. Senden hayır doga aljagdyk. Sen adamlara kodwe bolmaly, sen adamlara ulgu bolmaly. Emma sen şo saçaň üstündäkin senden başga adam gelmedi. Sen alan bolmaly, şon niýakadan biz saňa betguman bolduk diýipdir. Yankı alim adam duran ýerinde gözünden ýaş gaýdyp aglamana durupdyr. Hey men sen narahat edeyim diýip aýdamakka ýöne bir aramyzda bir açyk gurrun bolsun niýakadan aýtýan diýipdir. Ay sen maňa urýan töhmetiňe men maňa gynanamak diýipdir. Men sen öýüňdäki şu takçaň üstündäki duran Qur'an bir ýyl bäri, bir ýyl üstünden geçipdir, şol Qur'an bir açylmandyr. Men şoňa gynanýan, biziň düşen günümiz näme diýipdir. Sen şu Qur'any gözleýän bolsatyň, bir Qur'an okulan bolsatdy, ýöne öýüňde goýmadyk bolsatyň tozam siňdir akadany, şonu sen bir açyp okulan bolsa, bir hatm edilen bolsa, arasynda dutdy diýipdir. Maňa urýan töhmetiňe gynanamak, ol Qur'an musulmanlaryň arasynda näzire güne düşüpdir diýakadan şoňa gynanýan diýipdir. Bir hedefli biz hedeflerden çaşyp barýar. Ýaş dostlar, jawany musulman näzir bir islamy Hazreti Osama ýaly hyzmat etýän taryhda Hazreti Salahaddin'le geçipdir. Emma biziň jawanymyz usul-i islamdan irad alanmaly. Usul-i islamdan haýb diýen zatlary, baýtýän zatlary başardy iradyny ýerine geçecek. Biz hedeflerimizi çaşyrypdyr. Ýaş musulman dogullar. Be her hal hedefli bolup ýaşamaklyk musulmanyň wezifesidir. Hedefimiz de dislap asli hedefimiz Hudaýa bendegidir. Ve ma halaqtul jinne vel insa illa liya'budun. Biz ibadetten sirim halk edildik. Hedef asli işi. Emma mundan soňra dünýäňden sirim hedefin bolsun. Emma hedefin bolsun. Diniň de gazan. Dünýäňden sirimde bir hedefin bolsun. Ýöne bir bikarlyk adamy ahyrda bir agzyň hafa eltýär, ýaman ýoldaşlary eltýär. Sen dünýeden sirim hedefin bolsun, diniňden sirim hedefin bolsun. Musulman adam bir hedef bilen ýörýärler. Şu barada da enatala, täze ýetip barýan oglanlara bir hedefden sirim engize berýän. Bir tofar enatala we kullen menfi tarafyny görýär. Hey oglanlar bir iş başlajak bolýar, bir zat etjek bolýar. Ay men bir şogly özüm halaýan, men falan işe halaýan. Men falan zady gawryan, enata sen oňorjakmy? Sen başarjakmy? Ýok, biz ulgumyz Resulullah aleyhisselam engize berýänmişdik sahabalara. Resulullah aleyhisselam ihtimat binefs berýänmişdik sahabalara. Bir ýaş oglanlaryň biri gelýär-de bir derdinden aýtdy. Ula kon oglan bolluk diýe. Hiç täze ihtiýarymyz ýok. Hiç täze başaramyzak diýe. Her zady başlajak bolýar atamyz we sen näme sen başarjakmyny? Ay sen elinden geljekmi? Her zatda bize menfiini başlady. Indi adamyň ihtimat binefs ýok. Elimiz hiç täze baranak, indi de ula kon adam bolup tursa özümiz. Ýok, engize vermek Resulullah aleyhisselamyň ahlaklaryndan müştika. Resulullah aleyhisselam bir wagtda Hazreti Ömer'in agtygy rivayet etdi. Hazreti Salim ibn Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhum. Hazreti Ömer'in agtygy Hazreti Abdullah'ın da ogly. Bulaytya bir wagtda Resulullah aleyhisselam aýtdy: "Ni'mer rajulu Abdullah." Eyş Abdullah, Ömer'in oğlu Abdullah ne veyle ýagşy adam, ne veyle gawa adam dipdir Resulullah aleyhisselam. Görün ewye engize berýär.
Ey ne beyliş Ömer'in oğlu Abdullah qawadam law kana yusalli min el-leyl. Wagşy gije de turup namaz okuyasa daşy dipdir. Ne beyle qawadam dip ewipdir ha. Wagşy qawlunyň üstüne bir gije de turup namaz okuyasa da diýdi. Hazreti Salim aýtdy, "Şu Rasulullah aleyhisselam şunu aýdandan soňra fekana ba'du la yanamu min el-leyli illa qalila." Gijelerde tamam namazyn geçirmäni hemişe namazyny gaýym durtdy. Görüň engizäni. Nagat ýagşy adam wagtyny edasa diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Engize beripdir da, ewipdir, ýagşylygyny aýdypdyr. Ondan soňra diýe atam, şin Rasulullah aleyhisselamdan şunu eşitenden soňra gije namazyny hiç wagtda goýmady diýe. Ýa bir etemat bi nefs vermeklikde Rasulullah aleyhissalatu vesselam Zeyd ibn Sabit diýen sahaba katibi vahiy. Rasulullah aleyhisselam'ın vahiysini ýazýan, Rasulullah aleyhisselam namy berjek bolsa namasyny ýazýan, Rasulullah aleyhisselam'ın namy gelse namasyny Rasulullah aleyhisselam'a okuyup berýän sahaba Zeyd ibn Sabit. Ol aýtdy, Rasulullah aleyhissalatu vesselam emerani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem feteallemtu lehu kitabe Yahud. Rasulullah aleyhisselam bana emretti diye. Görün etimat be nefsini. Ey Zeyd diptir. Yazmany, pozmany, okuymany sen nagat gelişýän şoňa diptir. Sen yazmany, sawady öwren sen ýakadan Rasulullah aleyhisselam engize beripdir, etimat be nefs beripdir. Senden başga gelişýän ýok. Sen başararsın şonu ýakadany Rasulullah aleyhisselam bana aýtdy diye. Şu Rasulullah bana aýtdy, men başarýan liderdi. Şimdi men başarýanlygym Rasulullah aleyhisselam'dan eşitdim. Feteallemtuhu felem yemurra bi illa nisfu şehrin hatta hadiqtuhu. Bir aydan yarıma, yani 15 gün bir aya barmadı. 15 gün geçmedi savada öğrendim diye. Şu Rasulullah aleyhisselam sen başararsın, sen gelişýän şuna diýip aýtdy. 15 günne tamam yazmany, bozmany, okuymany mene öğrendim diye. Görün etimat bi nefs gerek. Ey enatala, oğullarımıza bir hedefi yollayın. Bir hedefi belli deýliň. Dünýäsinden süreyim, haýsy şoğul intikab etjek bolsa, haýsy işi başarýan bolsa, dünýäsinden süreyim hedefli bolsun. Dininden süreyim ki hökmen hedefli etmeklik bizim vazifamizdir. Mowzuny uzağa çekmäýli. Rasulullah aleyhisselam Hazreti Osama'nın ayrılmazından vefatından 2 gün önce belliye. Emma Rasulullah aleyhisselam vefat edenden soňra tagayyaratil ahwal. Ýagdaýla üýtgäp başlapdyr. Enemiz Hazreti Aişe radıyallahu anha aýtdy. Rasulullah aleyhissalatu vesselam dünýeden vefat edenne nifak, yani münafıklyk yüze çykdy. Yalandan musulman bolup ýörelle, inni öz içiniň nämedigini, öz kafirdyklaryny yüze çykardylar. Men atama Hazreti Ebu Bekr Siddiq'a bigadri qiyinçylykla, bigadri müşkilatla, bigad belala gelli. Eger şolu olakon dağları gelen bolsatdy, şol müşkilatla saxtyla, şu Ebu Bekr Siddiq'a gelen müşkilatla eger ulu dağlara gelen bolsatdy, ol dağla dewlerdi, ol dağla pitirardy dip enemiz Hazreti Aişe aýtdy. Sahabalar Rasulullah aleyhisselam'ın ashablary eyni bir ýaýlymyň içinde bir geçi ağda daşından aýlanyp bir arslan şiirle ağla aýlanyp biz sahabalar da eyni bir tome bolajak bir dawarlyk edip bir goýullyk edip geçilik edip daşy da şodur şi ýaýlymyň daşy ağla we arslanla we keftarla we şojry bolup duran ýagdaýa galakadany sahabalar şu bir gynçylyklara galy. Rasulullah aleyhisselam'dan soňra şular saklamaklyk ýük Hazreti Ebu Bekr Siddiq'a galy. 3-nji gün Rasulullah aleyhisselam'ın vefatyna Hazreti Ebu Bekr Siddiq bir naýdypdyr, tamam sahabalar üýşür. Li yutimme ba'su Usama radıyallahu anh. Rasulullah aleyhisselam'ın taýin eden Usamasy gitmäni Ruma garşyn amada bolsun ýakadany Hazreti Ebu Bekr Siddiq Medinede gygyrýar. Sahabalar himmet Ebu Bekr Siddiq'ın üstüne gelipdirler. İnne haula'i cellul muslimin. Ey Ebu Bekr Siddiq, hazır zaman geçenak. Biz sahabalada him Rasulullah aleyhisselam'a vefadar ulu insanlar, ulu sahabalar. Bu mat adamlarda görüpdüň Medineň içinde münafıklar çykypdy. Medineň daşyn näkile murtet bolupdy. İmanlaryndan öwürlip durlar. Rumda bir ulaqan imperatory biz bilen başynda dursak,
Medinäni elimizden alarla, Resulullah aleyhisselam'ın haremini elimizden alarla, musulmanlar bir qiyyn ýagdaýa düşer hadip sahabaların hemmesi Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh'a gelýär. Hazreti Osameň de öde Hazreti Ömer'i veripdir da. O Hazreti Ömer'e edipdir: "Ey Ömer, sen barda Ebu Bekr Siddiq bilen gurrun et. Häzir wagtyda, häzir gitmäýlip Hazreti Osameň de öde Hazreti Ömer'i berýär." Emma Hazreti Ebu Bekr Siddiq bilen jogabyny aýtýar: "Eger Medineň ähli hemmesi gitse, men bir özüm şu Medine'de galmaly bolsam da, onna da men Osameň jeýşini, Osameň leşkerini Ruma garşyn iýberernipdir. Menden muny islemäň. Bijeň bir leşker saklaň diýäkdany menden islemäň. Eger Medine'de fagat men bir özüm galmaly bolsam da, onna da men Resulullah aleyhisselam'ın emreden zadyny enfizu ceyşe Osame. Osameň jeýşini, leşkerini ýürdüň diýdi Resulullah aleyhisselam. Oňa men tersleşmer näkadany Hazreti Ebu Bekr Siddiq jogaplarynda şeýle aýtdy. Inne Hazreti Ebu Bekr Siddiq'ın bir özü tamamı sahabaları näme diýip meşweret almaýa, bir öz kefi bolýa diýip durallygy bu taada emir var. Resulullah aleyhisselam buyurdy, tamam bolýa sahabalyň nezerinden Resulullah aleyhisselam'ın üstün bolýa diýip Hazreti Ebu Bekr Siddiq şondan sürem qaýym durýa, qaty durýa. Enfizu ceyşe Osame diýipdir Resulullah aleyhisselam. Osameň leşkerini iýberiň diýip aýdansaň. Ahvalatla, ýagdaýla üýtgeýä da hemmemiziň başymyzda da bir käde diýen formaňda bolmaýa, günüň zindigiň müşkilatla, şedaitli, sahtiyle üst-üstünden ýagýa. Emma musulmany esli bolan hedefi emri dininden bila alyk galmaly. Hazreti Ebu Bekr Siddiq şu dersi beripdi. Resulullah aleyhisselam'ın vefat etmekligi ulukon musibet, ulukon bir başa gelen zat. Emma bir musibet geldi diýäkadan emri din yatmaly, emri din galmaly diýip Hazreti Ebu Bekr Siddiq şunu belletýär. Ha ýaş dostlar. Ey men günüm gawy bolsa, jüwim gawy bolsa, bir malym kök bolsa, hawam kök bolsa, ey men mizan bolsam, Hudaýa gawy men bende boljak. Hemen namazym da jaýyna, dähretim de jaýyna, gawy bolup geljek. Emma bireme sahtiyle, bireme jüwin müşkile düşse, bireme günün gynçylyga düşse, yerli yerden sana gaýgyla gelse, ay buldum bolanakdym, men Hudaýa känne doga etdim, ay dogalam da kabul bolanak, men buldum namazdan sertmen, men kelas Kur'anlardan sertmen, ay men hemme zatdan galygyly. Ay berse rahmet, bermese hikmet däme musulman dogully. Şedaitli yani adamy süzre eýem üýtgetýän bolmaly. Hudaý Taala aýtýar Qur'an-ı Kerimde: "Ve minen nasi men ya'budullaha ala harf." Başymyza gynçylyk gelse musulman hemme ýagdaýynda Hudaýa bendeligini saklamaly. Ol men müşkilat men başyma geldi diýäkadan emri din galmaly da. "Ve minen nasi men ya'budullaha ala harf." Adamlardan bir tofar adamlar vardır diye Hudaý Taala. Hudaýy ibadet etýärler ala harf, şekli ibadet etýärler. Madam şekler var. Fe in asabahu hayrun itma'anna bih. Eger bir hayır yetişse, günü gawy barýa, zindegisi gawy barýa, diýen zatlar urugyp barýa, oglanlar diýenni edip barýa, mamalalar gawy bolup barýa, hiç kellesi agyrmaýa, hemme zat islegine görä barýa, gafla asliya, hemme zat urugyp barýa. Onna bi etminallyja bolýa, ay Hudaýa men namaz okuýansam da diýäkadan ibadet etýär diýär Hudaý Taala. Emma we in asabethu fitnetun inqalaba ala wejhi. Eger de bir başına fitne gelse, yani bir tarapdan bir imtihanla gelse, ay gaflara her gafik barya gafi yapılya, her gafik barya evundaki gafla asılmaya, üstüne bir näçe imtihanatla, fitnele, müşkilatla, imtihanlarımız gelen vaktinde bir de ay men hemme zatlardan gallim deyip iyizine öwürliye. Musulman adam olardan bolmaly. Hasira dunya ve ahire. Ola adamla dünya ahir derer çekdi diye Hudaý Taala. Arif adamla varmışdyk da hemişe güllerine bir müşkilat tapılsa her gününe Hudaýa men sen rahmetinden daş bolmanlaryn maňa gelýän şu kelle agyr şu müşkilat bir ýüregine agyr diýe bir ýüreginden çykýar bir zat diýe dünýesinden ogulundan gyýdyndan bir hulasa bir
Sahtiyle gelen wagtynda arifle elhamdülillah diýmiş. Hudaýa sen gawwarýanyňy şu gynçylyklary berýän. Biz de sen rahmetiňe duş gelýär. Sen şunu berýän ta Hudaýa şu müşkelim diýakydan taňa yüzlendirip durmadan sirin bize berýän. Hudaýa şükür biz sen rahmetiňde diýmişdik. Emma bir 20 gün, bir ay 2 ayda bir başlarına bir gaýgyzat gelmese arif adamla gorkýanmışdyk. Hudaýa men fitneye düşen nedir ne? Maňa kellagir gelenak hemme zat maňa urugyp barýardy. Bir istidraji dedir men fitneye giren nedir ne diýip gorkýanmışdyklar. Musulmanyň başynda şu gaýgylaň öz Hudaý saňa rahmet edip saňa bir özüne yüzlendirmeden sirim Hudaý Taala şu sahtiler, gynçylyklar berýär. Ha sen hawaň kök bolsa, dünýäň isleýän formaňda bolsa, Hudaýa bende boljak, ýogsa daýmen biz zatlardan sert bolup ýön diýmeklik ol musulmançylykdan dädir. Adam hemme ýagdaýda gaw wagtynda da Hudaýa yüzlenmeli, gynçylykda da Hudaýa yüzlenmeli. Bir abetleň meri dağın üstüne ibadet edip yörenle yere düşmeyemiştik. Dağın üstüne madam ibadette kadim rahiple. Günne Hudaý Taala tarapdan maňa bir çörek gelýän bolmaly. Günne bir gaybi Hudaý Taala tarapdan maňa çörek gelýär. Oňam bir şonu ýartyny erti bilen ýa ýartyny gizi ýem bolmaly. Hudaý Taala imtihana salypdyr. Maňa gelmänler ýanky çörek. Bir gün gelmeýär. Ikinji gün jydamanlar. Dağdan düşük gaýdakydany şol etekdäki owa bir mejus, bir oda Hudaý diýip ýörenin gafsyn marakydan kakypdyr. Şondan bir çörek alakydan bärik uraya ol mejusyň bir iti barmyşdyk. Ýankyň ýyzyna düşüp gaýtdy. Adam aldyran wagtynda, basylan wagtynda elnek çöregiň ýa ýanky çörek güjüge garşyn, ite garşyn. Ay şon galdyrajak bolýar. Oklayan molmol ol ýakydan myň ýyzyna düşýär. Bir de özü bir çörek alyp gelýär. Ýene oklayan molmol ol ýene ýakydan myň ýyzyna düşýär. Ay çörek ýartydan bärik azylyp başlapdyr. Ýanky rahib aýtdyr: "Ey bi it nagat bi haýa" diýipdir. "Hey şeýle oklady, galmatdy we ýyzyma düşüp gelýär" diýenne ol it Hudaýyň gudraty bilen kepläpdir. "Bi haýa min mi ýa sen mi" diýipdir. "Bi haýa min mi ýa sen mi" diýipdir. Hudaý Taala günne sen rızkyň berip tutdy. Birçe gün Hudaý Taala senden rızkyň kesen wagtynda şojal gynçylyga jydamadyň, Allahyň düşmany bolup duran mejusyň gafsyň gelakydan kakdyň. "Bi haýa sen mi ýa men" diýipdir. Men niptirşim mejusyň eline gezip ýön. Käde ýadyna düşen wagtynda maňa bir zat zyňa ýaşan iýen niptir. Ýogsa näçe güllep men ýadymdan çykarýar. Men aşda bolsam şundan wefa görensem wefadarlyk edip ýön şuňa diýipdir. Şuň gafsyndan gitmän on. Sen uly Allahyň gafsyndan gelakydan Allahyň düşmanynyň gafsyny kakdyň diýipdir. "Bi haýa sen mi ýa men" diýipdir. Musulman adam azaçyk gynçylyga düşýär-de. Hudaý Taala hemme zady urukdyryp barýar, hemme zady kökläp barýar. Bir ýerde bir gynçylyga düşýän men bulla men hemme zatdan galyp ýön diýmek bir musulmançylykdan dädir. Gelişermi? Öz oglanlarymyzy mesal tutaýlyň-da. Hemme zadyny şimatda ey emruzi edilakydan hemme zadyn ferahem edilýär-de oglanlaň. Sen oglanjyňa gaw zatlardan geýdirip ýön, gaw zatlardan ýydirip ýön, hor eden, garny aç eden, puşakyndan, lebasyndan, iýmeginden, içmeginden behterin refahiýetde saklap ýöz. Her kim öz oglanyny şeýle saklaýar. Her ýylyň üstünde saklaýan ýalydakydan saklap duran oglanyň birçe gün sen aç goýsaň, birçe gün sen iýmel wagtyna da taýýarlamasaň, jaýyň defesine çykakydan hem saýylary bakyp, "Ey men en atam aç saklap ýör" hadi gygyrsa adam näzire ýagdaýa düşer. "Hey näme etýäň sen? Sen himme zadyň saňa meni şeýip durmanmy? Bir de örekdaşda adam biýawra etdiň. Sen hemişe şeýitdirip ýölen ýaly sen diýip özümiz agyr gelmermişi?" Hudaý Taala himme zady bize kökläpdi, himme zady urukdyrypdy, himme nygmatlary beripdi. Bir ýerde sen bir gynçylyga galaňda, "Ay men şu sert boldum himme zatdan" diýmek ýanky ogul bilen ataň misalyndan başgamyş. Behar hal başa gelýän gynçylyklar adamy üýtgetmelidir. Hudaý Taala imtihan etýänler bendäni. Hudaý Taala imtihan etýär. Şol ahwaly üýtgemekligi bilen musulman adam Hudaýy bendeliginden aýrylmaly. Bir wagtda Hazreti İsa ala nabiyina we aleyhissalatu vesselam şeytan gapdalyndan gelipdir-da. Şu noktele bilen, şu mawzuly bilen inşallah gurrun tamam eder. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in goşun iyi verýärligi geljek hafta içindäki dersleri bilen aýdyl. Gurrunumyz kamil bolsun.
şedaetli, müşkilatla adamı Hudaýa ýykylmaklıkdan emri dininden alyp galmaly da. Hazreti İsa'ga şeytan ewinden çykypdyr. Ey İsa, sen Hudaýa şeýle anamaň ma bolsa, hanşy beýik ýerde doň sen özüňçi dagdan zyňda göreýil Hudaý seni tutýam diýipdir. Hazreti İsa aýtdyr: "Ey mel'un diýipdir. Hide bende öz arwabyny, bir kul öz arwabyny sinawa imtihana çekermi diýipdir. Hemişe arwab öz kuluny, öz bendesini imtihan etýändir. Hemişe baş bolup duran arwab öz kulun sinawa çekýändir diýipdir. Nirde gördiler bir kul öz eýetini imtihana çeksin diýipdir. Ol Hudaý bizi imtihana çekýär. Hazreti Haji Abdullah Ensari Kuddise sirru bir wagt bir kul alypdyr da, bir berden alypdyr. Golame huşmendi razi bazar, haride Haji Abdullah Ensar. Bir kul ye, meni öýüne getirýär. Sen näme ýiyeceklädiňmi? Ay sen näme berseň menne gurrun ýok diýipdir o kul. Onda näme geýmän gawarýan? Sen näme geýdirseň maňa bolar şo. Onda sen näzire jaý halaýan? Sen näme berseň maňa bolar şo. Ay näme diýse sen nämäni isleseň bolar şo diýip duran naguly. Hazreti Pir Harat Haji Abdullah Ensari ağlapdyr, gözünden ýaşyny aýtdyr akadan. Ey bendeligi senden öwrenmelmişdik Hudaýa diýipdir. Sen näme berseň, sen näme ýidirseň, sen näme geýdirseň, sen nämen bize maslahat bilseň gawdiýen, bize ýem Hudaýdan algyl boljak boldy diýipdir. Gözünden ýaş gaýtdyr akadan senden öwrenmelmişdik bendeliň ýoluny. Hudaýa bende bolman senden öwrenmelmişdik diýip akadan. Hazreti Haji Abdullah Ensari Kuddise sirruh diye mawzuny bir jembendi etsek, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın emrini yürütmek hemişe musulmanlaryň öz bäfidimişdik. Gerçen zahiren ters bolsa da, emma oň içinde batinen, içinde bir görünmeýän zatlar we musulmanyň ondan habary ýok. Oň üstüne 18 ýaşyndaky Hazreti Osame ýaşlygymyzyň kadrını erzeşin bileýin ey jawan dostlar. Hedefimiz unutmaýlyň. Hedef Hudaýa bendegidir. Ondan sonra ýaşap ýokakda madam çe dünýäwi çe dini bir hedefimiz hemişe bolup dursa, musulman adamyň öz bolmaly ýagdaýy şo. Enatala da şuna arkalaşmaly, oğul gyýdyn bir hedefment bar getirmekligi. İkilenci içinden nokta çıkaran zadymyz şedaetli, sahtili, musibetli, müşkilatly adamy öz hedefe eslisinden alyp galmasyn. Bir dünýäň müşkilatlary bolanda, bula gawdyr ha bir wagtda Hazreti Sadi bir hekaýany getirýär. Adamlaryň bir arkasynda bir yara barmyşdyk, bir suwun kenarynda oturakadan elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah diýip duran. Bir görüpdir, sen şu duruşun dert oturanda oturup başarmanyň, jydamanyň, nämek elhamdülillah diýen diýipdir. Ol adam aýdypdyr: şükre angujem kebe musibeti gereftar şödem ne be masiyeti. Ay şuna şükretýän diýipdir. Hudaý Taala maňa bir musibet berdi diýipdir. Şu musibete şükretýän diýipdir. Hudaý meni bir masiyete düşürakydany, Hudaý meni bir güne bilen imtihan edip 10 ýyl wortlar haramyň içinde gedakydan şonu terk edip başarman ýören bolsam näme diýipdir. Bu agyryny ağlar diýipdir, eňrär diýipdir. Onda da jydaryn geçer diýipdir. Hudaý men başymy musibet bilen meni imtihan etdi. Masiyet bilen imtihan etmedi. Hudaý meni eger masiyet bilen imtihan eden bolsa näme? 5 ýyl geçipdir haramy mortekep bolup ýörüp, 10 ýyl geçipdir haram mortekep bolup ýörüp, şonu häzir de goýup başarman ýören bolsam näme etdi diýipdir. Emma şonda men helak boljaktym. Ay bir musibet men öz jesmime düşse, dünýäme düşse, malyma düşse ganimatdyr. Masiyet bilen Hudaý meni imtihan etmese diye. Her ýagdaýda da bolsa adam Hudaýa garşy ýüzlenip durmak gerekdir. Ol Hudaý Taala sen müşkilatyň da ýene söz ýoksa da, kän ýaş oglanlar we ay bir ýoldaşlar bar, ýamanrak ýoldaş bolsa, ay bu ulan men diýe bir halim bir hoş diýebi, men eserde bir müşkilat bar. Ya men işim oňmanýar, ya men arwabym bilen bir müşkilatly boldy. Bir gowru besat urylla, bir haramyň ýyzyna barylýar, ýaş dostlar. Biz sahty düşse, onu haramyň içinde hal edip bolmaýar. Başyna bir gynçylyk gelse de ýene Hudaýa ýüzlenmeli, Hudaý çödýärmeni. Adamlaryň bir nahak zindana düşüpdir. Nahak zindana düşenseň biçara Hudaýa ýalwaryp zindanyň içinde ağlap doga etýänler. Bağlap doga etýän bolmaly, Hudaýa men adawrayymma,
Hudaýa men bizir adam bolmaly adam de. Hudaýa millet maňa biderek gazawet ederler. Hudaýa meni şu bir nahaklygymy sen özüň bir aç Hudaýa diýakadan zınnanyň içinde doga edip duranna. Giýje bolýa ýanky ýalwaryp doga edip duran. Sultan giýjeň içinde bimaza bolýa, ýatyp başarmaya sultan. Hey bir näme aka, bir näme ýagdaý waka. Men ýüregim bir howsala bolupdy, ýüregime bir ziradatla düşüpdi. Zindanmana itye. Şun bir nahak bir ýerinden zindana getiren nädirsiňiz diýe. Men giýjem haram boldy diýe. Giýje asaýyş menden gitdi. O zindanman itye şun bir ýerine getirildi. Giýren merýön aglap doga etipdi diýe. Getirin şonu diýe. Şonu getirin bir zat bar diýe sultan. Onu getirýärler men bir günäligi sabit bolýar. Nahak ýerden bir şäre zindana gelipdir. Emma Hudaýyň gafsyna ýalwaryp durupdyr. Sahty giýretdi, moşkele giýretdi, fakat Allah ýalwaryp durdy. O sultan getirýärler, sultanyň öwüne bir günäligi sabit bolýar. Muny azat etdi, bar sen gidip öýüňe garşyn. Barýan wagtynda sultan aýdypdyr, hey adam diýipdir. Her hasan isleseň men gafym saňa açykdyr ha. Her hasan isleseň gelaga men gafyma diýipdir. Sultan nide her hasan bolsa sen gaýdyp edipdir. Ol adam ýyljarakadan aýdypdyr. Giýjeň ýarynda seni düşeňden turuzýan, seni öýüňden çykaryp dynnalara aýlaýan Hudaýym maka, Allah'ın gafsyna baramda seni giýje öýüňden çykaryp zindana getirýän Hudaýyň gafsyna açyk sen gafyňda näme işin bar diýipdir. Giýjeň ýarynda sen ýatyp başarmany, düşeňde ýatyp başarmany, öýüňde ýerleşip başarmany, giýjeň ýarynda zindana getirýän eýän maka, sen gafyňda näme işin bar, on gafsyna barar diýipdir. Musulman adam her ýagdaýda Hudaýa ýüzlense gaýtam, Hudaý müşkelini asan etmeli. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala din dünýämiz awatlykdan aýyrmasyn inşallah. Ötellen ruhşat bolar ýaly olan haklaryna da doga edersin inşallah. Okyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.